Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözlerini açyklaýan beýik ulamalar aýdypdyrlar. Gol göterip-de gursagyň deňesinde goýup Allahdan diläňde, göýä seň iki eliňe nurdan dolup, asmandan bereketler ýagyp, rahmatlar ýagyp, faýzlar ýagyp, Hudaýyň razyçylygy ýagýar. Oham indi muny bir gowy ýaňak serpmeli. Gowy ýaňak dökmeli, gowy ýaňak çalmaly, gowy ýaňak çekmeli, gowy ýaňak sürtmeli we adamyň-da iň kalpdan soňram iň şerafatly ýeri adamyň ýüzi bolansoň, şu iki nurdan doly ýüzüňi, nurdan doly eliňi ýüzüňe çekilýär-de. Birahmetike ýa erhamer rahimin diýip. Ynsanyň suratynda ynsanyň ýüzündäki keramatyda. Ynsanyň wejhinde, ýüzünde Allahy Züljelal keramat goýupdyr. Şerigatymyzda ynsanyň ýüzüne hormat goýlupdyr. Ynsanyň ýüzünde çaga çaga bolup ugranda bedeniň awwalyn gyllary bitende gaşdan bitip başlaýar. Ine gaş adamyň ýüzünde. Görer göz ýüzüňde. Owadan diş ýüzüňde. Saýraýan dil ýüzüňde. Eşidýän gulak ýüzüňde. Ynsan musulmanyň owadan sakgaly ýüzünde. Kellesi bar. Ine, ynsanyň ýüzünde şerigatymyzda hormat goýulýar. Açygrak öwde eşderis bu gürrüňler. Galan Nebiýül Ummiýül Emin Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we ala alihi we sahbihi we bareke we sellem adada halkyh. Halakallahu tebareke we teala Ademe ala suratihi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hudaý Taala adamy öz formasynda ýaratdy diýipdir. Beýik alymlaryň biri Zeýneddin Iraky diýilýär. 8 9 807 garyn mundan ozal beýik ulamalaryň biri. Mollalaryň elinde bir kitap bar, Ihya Ulumuddin diýip. Şoň hadyslaryny çykaran alym adam. Näçe ýaşyndamyşdyk şonda şu alym adam? 18 ýaşyndamyşdyk. Gaýta aýdaýyn häzir şu alymyň gürrüňini aýtmakak. Hazreti Zeýneddin Iraky Ihya Ulumuddin Gazalyň hadyslaryny çykarypdyr. Tahrij Ahadis Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddindäki pygamberimiziň sözlerini tertipbendi etýär. Şonda şu Zeýneddin Iraky 18 ýaşyndaky alym oglanmyş. Ýagny bir çuňňur alym adam bir kefe aýdýan. Bir ýöne bir ruznamadan göz ýakana aýdylýan gürrüňler däl-de. Ol aýdýar şu pygamberimiziň aýdan sözüniň manasy Hezreti Adamy öz suratynda ýaratdy. Ýagny Hezreti Adam biz ýaly deslap bir gatra suw, soňram bir doňgan, soňram ulaldy, soňram jan indi, soňram el-aýak bitdi, o jüre däl diýipdir. Şu ozal durmuşynda, formasynda mäkäm, beýik, edermen, daýaw, dik, gudratly, daýaw adam etip ýaratdy diýipdir. Manasy şi. Allahy Züljelal hemmämize nesip etsin, musulman jennete girende Hezreti Adamyň formasyna bolup girjek diýýär. Mertliginde, edermenliginde, mäkämliginde, gudratynda, dikliginde we daýawlygynda we merdi kamil kametliginde-de. Hazreti Adamy öwladyndan parh beripdir Hudaý Taala. Öz formasyna, janin mäkä şol duran formasyna uzyn boýly, beýik, daýaw adam etipdir. Jennete girip çykanda-da öňki adam şo formasy jynlar ýa fereşdeler suratlary üýtgeýär-de, her suratda boljak bu Allah Tagalaň goýan ýagdaýy şeýle. Emma Hazreti Adam şo formasyda. Eý musulmanlar diýipdir. Beterde zenanalar, musulman aýal doganlar. Bir adamyň ýüzüne sögmäň diýipdir. Ýüzi gözi ýeser diýip aýtmaň diýipdir. Şon her bir adam sen sögüp duran adamyň-da Hezreti Adam formasyna ýüzi bar diýipdir. Ýagny her gaýsymyzyň ýüzümizde Hezreti Adamyň ýüzüniň berekedinden bar diýdigi. Ýagny sen sögüp, sen nä şol sögüp duran adamda sögülip dur-da birine, eý ýüzi gözi ýeser diýip. Şoň-da ýüzünde Hezreti Adamyň ýüzüniň berekedi bar-da. Hiç bir adamyň ýüzüne sögmäň diýipdir. Ýüzüne sögmäň diýdigi, ýüzüniň formasyna sögmäň diýdigi. Ýüzi-gözi ýeser diýmäne ejazaňyz ýok diýipdir. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bar. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bar. Ynsanyň suratynyň ýüzüniň hormaty bar. Şäherleň içinde ýaşaýan, gije-gündiz owadanlygynda pikir edýän gelin we erkek adamlar. Bir çagajygy görüp, ýa bir zenanany görüp, ýa bir erk adamy görüp, ýasda oturan ýerinde, toýda oturan ýerinde, aýatda oturan ýerinde, gerşi bilen biri-birine kakyp, oň ýüzi-gözüni gözläň diýmek, Allaň ýanynda günäkärçilikdir, Hudaýyň gaharyna düşämasyn. Gelen heleýiň, gelen erkegiň, gelen çagaň ýüzi-gözüne at dakyp, biri-birine gerşini kakyp, Hudaýyň ýanynda günäkärçilik bolar etmesin. Gelen erkegiň, gören zenanaň, gören gyzyň, gören çagajygyň, gören garryň, gören jowanyň ýüzüne at dakyp durmak ynsanyýet, adamkarçylykdan daşgary musulman adam muny etmeden utanar. Eýesinden çekiner, Alladan çekiner. Oň gyzyny, oň ogluny, bulaň özi şeýle, bulaň hanawadasy şeýle. Her biri Hudaýdan daşlykdyr, biderek zatdyr. Içdi-içgin özüniň gözüniň içi gumdan dolar. Deslap öz gözi akyp gider. Kimiň gözi gumdan dolmaýjak? Gözi guma barsa özde. Agzy dili guma garyljak dälmi näme? Ondan bärde-de Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam açyk aýdypdyr, adamlaryň ýüzüne degmäň diýipdir. Açygrak aýdaýyn. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleyhi we sellem Iza zaraba ahadukum felyejtenibil wejhe. Rawahul Beýhaki we gaýruhu. Iza zaraba ahadukum felyejtenibil wejhe. We fi rawaýetin iza qatala ahadukum felyejtenibil wejhe. Bir kafir tutup-da öldürjek bolsaňyz, ýüzüne urman öldüriň diýipdir. Bir kafir tutup şerigatyň hökmi bilen öldürmeli bolsa, ýüzüne urman öldüriň, jaý bolsa. Iza zaraba ahadukum felyejtenibil wejhe. Kazy emr etýär, birini urmaly bolýar. Hakim emr edýär, baş emr edýär, birini urmaly bolýar. Ýüzüne urmaň diýipdir. Ynsanyň ýüzüniň hormaty barda. Ynsanyň ýüzüniň hormaty barda. Ynsanyň ýüzüniň hormaty barda. Ogul-gyzyň ýüzüne urmaly däldir. Içeriň ýüzüne urup bolmaz. Uran-da bolsa, Allaň huzurynda estagfirullah aýtsyn. Hudaýa ýalňyşdym, bilmeýärdim diýsin. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Iza zaraba ahadukum felyejtenibil wejhe. Siziň biriňiz gazyň emri bilen şeriatda urmaly bolsa, ursa-da ýüzüne urmasyn diýipdir. Ýaňky aýdylan gürrüňler bir adamyň ýüzünde dil bar, diş bar, göz bar, gulak bar, magzy bar we boýundan ýokarda hormatlar kän. We onuň üstüne şerigat-da, ýagny Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da delil aýdypdyr, adamyň her kimiň ýüzünde Hezreti Adamyň ýüzüniň hormaty bar diýipdir. Emme başga azalar, Arka, el, aýakda Hezreti Adamyň el ýanak bir el aýakda. Emme şerigat munda Hezreti Adamyň-da hormaty bar diýip aýtmandyr. Bes. Bir wagtda urulmaly bolsa-da, ýüzüne urulmaly däldir. El aýagyň-da meňzeşligi bar ýogsa Hezreti Adama. Emme munda şerigat Hezreti Adamyň-da hormaty, atamyz Hezreti Adamyň hormaty el aýakda-da bar diýip aýtmandyr. Päk owadan şerigatymyz ynsanyň ýüzünde her kim bolsun, Hezreti Adam atamyzyň ýüzüniň hormaty bar diýipdir. Kana Aliýun il-Murtaza radiyallahu ta'ala an yaqul a'ti kulla uzwin hakkahu wettaqil wejhe. Rawahul Beýhaki. Hazreti Ali Murtaza radiyallahu an bir adamy had bir adamy vurulmaly bolanda şerigatda urýan adama aýdýanmyş, şuny palança urarsyň diýýänmişdik. Emma el, aýak her uzusyny bir awundyr, emma kellesini ýüzüni urma diýýänmişdik. Ati kulle uzwin hakkahu. Uraňda pytratda ur, her ýaňa ur. Emma ýüzüne, kellesine urma diýipdir. Fykh Hanafide bir gürrüň bar. Sadaja many aýdaýyn, uly millete aňsat bolar ýaly. Günäkärçilik bolar diýipdir. Heýwany urmaly ýerde ursaň diýipdir. Heýwany urmaly ýerde ursaň günäkär bolarsyň. Ýagny näme? Hamana bir malyň üstüne münjek, ýa şony nogtalajak, ýa bir şo mal bilen işi bar, maly bir urýar, tar gymyldamaz ýaly. Ýok. Mal hiç zat etmäkä urmaly däl diýipdir. La bi wajhihi. Ýöne gaçjak bolsa, bet mal bolsa, diýenini etmese, şo işi, şu diýenini etmesizlik betligini edip ugrady, indi urup bilersiň diýipdir. Illa bi wajhihi, şonda-da malyň ýüzüne urmarsyň diýipdir. Bu malyň gürrüňi. Heýwanyň gürrüňi. Eşek, sygyr, atyň gürrüňi. Yuhasamu zaribul haywan la bi wajhihi. Bija ursaň günäkär bolarsyň diýipdir. La bi wajhihi. Gerek ýerine ursaň günäkär bolmarsyň diýipdir. Illa bi wajhihi. Ýöne ýüzüne ursaň gerek ýerine-de bolsa günäkär bolarsyň diýipdir. Keza fi Tanqihil Fetawal Hamidiyye lil Allame Ibn Abidin Şami. Heýwanyny uraňda, megeriňki bir zat heläk etjek bolsa, ýüzüne urmasaň çäre ýok bolsa, ol öz ýerinde. Meger şu heýwan sen ýüzüne urmasaň bir zady heläk etjek, çäre ýok bolsa, ol öz ýerinde. Ohm emma ynsanyň ýüzünde, hezreti Adamyň ýüzüniň hormaty barda. Gysgaça kep şeriatymyzda ynsanyň ýüzüne hormat boldy we ynsanyň ýüregindäki nuruny Allah Taalaň hikmeti şu bolupdyr. Ýüreginiň arassalygy, ýüregi bilen Hudaý bilen bolýanlygy ynsanyň gursak iman nury adamyň ýüzüne çykýan etipdir. Hudaý Taalaň hikmeti şu bolupdyr. Iman nury gursakdaky, kalpdaky iman nury Hudaý bilen bolýan ýagdaýy adamyň ýüzüne çykýan bolupdyr. Hala ýüzi ozal daşyndan owadanlyk bar bolsun ýa ýok bolsun. Ýa gara doganlardan bolsun ýa ak doganlardan. Hala efrigi bolsun ýa asýewi bolsun. Kurany Kerimde Sure-i Fethiň ahyrky mübärek aýasynda Allahy Züljelal sahabalara sahabalara aýdanda näme diýýär? Nebiýi Ekrem aleýhissalamyň ýarlaryny Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Şolaň ýüzüni gözläňde Hudaýa bendedikleri ýüzüne çykyp durandyr şol adamlaň diýýär. Şolaň ýüzüni gözläňde ol maňraýlary ýygryk-ýygryk bolup durandyr diýdigi däl-ha. Şolaň ýüzlerinde okap bilen eý nurun Ýazharu ala wujuhil abidin ýebdu min batinihim ala zahirihim welew kana min zenji. Hazreti Bilal ýanak, Hazreti Nejaşi ýanak gara doganlardan-da bolsa ýüzi ýalpyldap durandyr. Gursagyndaky nurlary ýüzüne çykyp ýalpyldap durandyr diýipdir. Ýüz-gözleri nurludyr diýipdir. Simahum fi wujuhihim min eseris sujud. Allahyň huzuryna ýykylyp, sežde edip, Hudaýa bendedikleri Ýüzleriniň nurlaryny, gursaklarynyň nury daşlaryna öwsüp-öwsüp çykyp durandyr diýipdir. Welew kâne min zenji, efrigy bolsa-da. Hazreti Bilal ýanak, Hazreti Nejaşi ýanak, Hazreti Lokmany Hakim ýanak, gara doganlardan müşdik Lokmany Hakim. Hazreti Lokmany Hakim ýanak. Göreňde iman nury ýüzünde ýalpyldap duran müşdik. Göreňde iman nury ýüzünde ýalpyldap duran müşdikde. Göreňde iman nury ýüzünde ýalpyldap duran müşdikde. Simahum fi wujuhihim. Kur'an-ı Kerim Allah Zülcelal aýdýar. Şolaň imanynyň nury ýerek çykyp durandyr, ýüzlerine çykyp durandyr diýýär. Allah Zülcelalyň hikmetçi bolupdyr. Ýüzüň hormaty-da. Sadakalara baraňyzda görýänsiňiz. Toýlarda görýänsiňiz. Ýaslarda, üýşmeleklerde görýänsiňiz. Bir mejlislere baraňyzda görýänsiňiz. Namaz okyýanlar, namaz okymaýanlar saýlanyp durandyrlar. Eý, bir gowy düşünýänsiňiz aýdýanyma. Günäň yzynda gezip ýörenler bilen günäň yzynda saçagyň başynda 100 adam oturandyr. Gözüňi aýlap gör, daşyna çykyp durandyr adamlaryň ýagdaýy. Daşyna çykyp ýa garaňkylyk seçip durandyr, ýa nur seçip durandyr. Ýa bir üýşmelige baryp görýäň, bir topar arassa adamlar bar, daşyndan gözläňde ýalpyldap durandyr nury. Ýa bir topar günäkär adamlar bar, hemmesi üýşüp bir saçagyň başynda ýa bir ýerde üýşüp oty, emma baraňda ýüregiň darykýandyr göreňde. Bu her bir musulman adama belli bir zat. Daşyna çykyp dur insanlaryň ýagdaýy diýip aýdýar. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ýüzlerine çykyp dur diýipdir arassa adamlyklar diýipdir. Bir topar Allah Taalaň dostlary, öwliýalar barmyş. Adamlaryň ýüzüni gözläp, dähreti bar ýokdugyny tarapyň bilýänmişler. Ýok. Bagyşlaň, ini haram, ini päkdigini bilýänmişler. Ýüzüni gözläp, bar gusletde gez, daşarda ini näpäk gezme, ini haram gezme diýenmişdikler. Dähreti bar ýokdugyny bilýänmişler. Tarapy ogrynça günäň yzynda mydam gezip ýörenligini ýa gezmän gezip ýörenligini bilýänmişdikler. Tarapyň ýüzüni görende, zenanasy bilen nikalymy, nikasyz gezip ýörenlerini bilýänmişler. Ittaku farasatal mu'min fe innehu ýanzuru bi nurillahi azza we jelle. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözünde bar. Ol gaýyby bilmek däl, oň ýüzüne çykypdyr. Musulman adam her bir okyýandyr diýipdir. Näjüre okysyn musulman? Muny pygamberimiz aýtýar. Fe innehu ýanzuru bi nurillah. O gözi bilen gözleýän ak diýipdir. Allaň nury bilen gözleýär diýipdir. Ynsanyň ýüzünde goýlan keramatdan-da. Ondan çürim ulamalar, din ulamalary aýdýar, Ynsan günä etse, açygrak aýdaýly hemişe küwrüň, günäň yzynda gezse. Günä her kim edýär, her kim ýalňyşýar. Pygambarmy meger? Bärki adamlar. Bir adam günäň yzynda gezse, geçen hepde açyk aýdylandyr, päli biderek bolsa, niýeti harap bolsa, owal adamyň ýüregi garaňkylaýar. Bir adam niýeti harap bolsa, gowy diňläp duňyz, öňküden-de beter hawasyňyzy, pikiriňizi üýşüriň. Bir adam niýeti harap bolup günäň yzynda ugranda, owal ýüregi garaňkylaýar. Şomuga subhanallah diýýär, ýalandan aýtýar-da. Özi bilýär-de, lezzet alanak-da, ýalandan-da. Elhamdülillah diýýär, ýalandan-da. Näme? Gursagynyň nury sönüp dur şomuga. Eger indi, fe in taqawwa hazihi zulmet tazharu fil aýn. Tazharu fil aýn. Tazharu fil aýn. Şony bir estagfirullah diýmese, bir dehret kylmasa, bir arassalamasa özüni, ol gursagynyň garaňkylygy şot günäkäriň gözüne çykýar diýipdir. Gözi nursyz bolýar diýipdir. Ýüzi däl ha, gözüniň içi. Gursagynyň garaňkylygy damarlarynyň üstünden gözüne çykýar diýipdir. Ýa gözi nursyz bolýar diýipdir. Sümme takawwa ta'lul wejhe. Ýene şoň yzynda geziberse, indi gözünden soň indi ýüzüne çykýar diýipdir. Ýüzünde nur halawat ýokdur diýipdir. Ýarahu kullu ahad. Toýda ýasda märekede üýşmelikde hemme kişi şony görýär. Hiç kim ýanyna agzanakdam, hiç kime aýdanakdam ýüreginde bilýär-de, ýöne nursyz adam aýtdy diýýär-de. Hüýrsiz adam ýüzi gözi ýeser diýenaka, nursyz adam diýýär. Ýüregi şeý diýýär-de. Ewwel insan günäň yzynda gezende ýüregi garaňkylaýar-da. Iman jaýda, ohm ondan gözüniň içine çykýar-da. Ohm eger şony kesmese, indi ýüzüne çykýar. Ta'lul wejh, ýüzüne çykýar. Bir adamlaryň ýüzi nur seçýär-de, oň ýüzi garaňkylyk seçýär. Ony göreňde darykýaň-da. Göreňde ýygnanýaň-da. Berekella muň içersine diýýäň-de. Berekella muň menen ýaşap ýören dostlaryna diýýäň-de. Allah kuwwat bersin şolara diýdirýär-de. Ve tesiru sewaden fil wejh hatta yarahu kullu ahad. Fe iza mate zaharatiz zulmetu fil berzah ve imtela'atil kabru zulmeten. Ve imtela'al kabru zulmeten. Eger ýene şony äpbermän, şodur şuny ölüp gidasa, indi o ýüzüne çykdy-da garaňkylygy dünýede. Indi gabra girende garaňkylygy gabryna çykýar-da. Gabra barsa, gabra barmasa-da şo berzahda ýerde bolýan bolsa, ruhunyň daşyny garaňkylyk alýar-da. Gaýta aýdaýyn jemagat diňläň. Ynsan günäň yzynda gezse, ýalňyşsa däl. O ýalňyş geçen hepde geçendir. Alla afuwynyň eteginde ol. Päli harap bolup, niýeti biderek bolup, bernamasyny üýtgetse, aý biz-de bir göreýli dünýäni diýip, pikirini üýtgetse, ýüregi garaňkylyp ugraýar. Oňam azan eşidýär, mesjit görýär, wagz eşidýär, Allah eşidýär. Ýok, men beýtmäýin diýýär. Estagfirullah diýýär. Niýetini dogrulyýar, öňküňki bolýar-da. Emma şony uzaklaşdyrsa, garaňkylygy ýüzün gözüne çykýar, gözüniň içine. Özüni aýnadan gözlese, gözüni gözlese, gözi üýtgän ýanak bolup barýandyr. Hökmän özi bilýär daşy aýnadan özüni gözlese. Hökmän bilýär-de, hökmän bilýär-de özüni. Nury iman ba bolsa, aýnadan gözlese biler özüni. Päli harap gabyr gözläp görasin. Oňam ýene uzaklaşdyrsa, indi oň ýüzüne çykýar. Ýene-de özüni gözlese bilýär-de. Garaňkyryýa, bilmänşik bolup gezýär-de ondan beýlek. Ýok, özi bilmänşik bolanak, pahyr döwregindäkiler-de bilmänşik bolýar-da. Ýüzüne çykýar. Şo içine niýeti bidereklik bilen, günä bilen, garaňkylyk bilen, päli harap bolup, beleş bir din, bir zat diýip geziberse, oňam ölasa, o garaňkylyk ýüzüne çykypdy, hemme kişi görýär-de, indi gabryna çykýar. We kyýamatda indi küllen hemme ruhy bedeniniň daşyna çykyp, Ýewme tebyaddu wujuhun we tesweddu wujuh. Kurany Kerimde bar. Hem kyýamatda bir topar ýüzli ak bolýar, bir toparly gara bolýar diýende. Indi kömür ýanyk gap-gara bolup durdy. Bes belli-de. Mislul humama. Kömür ýanyk nursyz garaňky bolup durýardy. O taýda kamyl daşyna çykýardy. Bir päli biderek bolup şo daşyna gezýärdi.